Allah'ın bennefine yaman netiniz, beren rıfkın görüp bilmän görüpler. Yeňfeden eşdiliye jew sesiniz, öni çıkıp üýürüp bilmän görüpler. İş başarman bir çalajan bitdiýaly, başarana topulýaňyz itdiýaly, görüplikden başka işler gitdiýaly, odalýaňyz görüp bilmän görüpler. Ertirki işleriniz biçip ýatýaňyz, şeher bilen ılgap töhmet atýaňyz, yalan gepi toplap adam satýaňyz, öz içiňiz çöwrüp bilmän görüpler. Diňe arkamyzdan alýaňyz beleň, goýruk gysyp ýüze gülýäňiz yalan, deň bolmaýyn diýip siz eşek gülen, göni geçdim durup bilmän görüpler.